Futbol boýunça ýurdumyzyň kubogyn almak ugrundaky aýgatlaýjy duşuk döwrebap, innowasion arkadaş egeriniň 10 000 orunlyk sport toplumuna geçirli. Ýurdumyzyň kubogyn almak üçin arkada bilen ahal toporlary bäsleşdi. Bu oýun hünärmenleriň, tälimçileriň, jan köýerleriň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Ören şekilleşikli duşukda ýurdumyzyň kubogy ugruna 32-nji gezek geçirilen oýuna toporlar ýokary derejede taýýarlyk gördüler. Arkada şegarnyň ady bir topornyň beren sepketleri eýlemek ugruna maksady okunlygy final duşugyny aýdyň ýüze çykdy. Eýem oýunyň birinji ýarymyndan arkada topornyň futbolçylary şekilleşikli pursatlaryň ençemesini döretdiler. Ýetik hüjümler garşydaş topornyň derwezesine gol geçirmek höwesi özüniň netijesine berdi. Arkada topornyň futbolçylary oýunyň birinji ýarymynyň başynda hasaby açyp öňe saýlanylar. Şu hasapda futbolçylar hareketme çykdylar. Awraýly baýrak ugruna geçirilen ýarşyň ikinji ýarymynda futbolçylar depini peseltmän biri-biriniň derwezlerine ençeme ýetik hüjümler etdiler. Ahalyň futbolçylarym gol geçirmek ugruna hüjümlerini peseltmediler. Arkadaň futbolçylary oýunyň ikinji ýarymyna hasaby 2-0 ýetirdiler. Bu görnüşler futbol jan köýerlerine şatlyk şowkun döretdi. Ýetik hüjümler netijesinde arkada topornyň futbolçylary Awraýly kubok ugruna geçirilen ýarşyň ikinji ýarymynda hasaby 3-0 etdiler. Gyzykly bolan duşukda arkadaň futbolçylary ahal toporny 3-0 hasabyna utup kubogy eýlediler. Ilkinji gezek Awraýly baýragyň eýlenmegi täze şegaryň topornyň ýokary taýýarlygynyň netijesidir. Awraýly baýrak ugruna geçirilen ýarşyň ahyryna Silaglanş dawrasy geçirildi. Silaglanş dawrasyna ilki bilen ýurdumyzyň futbol boýunça milli çempionatyna birinji orny eýlen arkada futbol toporynyň futbolçylaryna ýarşyň baş baýragy, kubogy dawraly ýagdaýda goşurly. Bu görnüşler ýokary ukunatlyga beslenip futbol bayramçylygyna urly. Soňra bir ýerde bugun geçirilen ýurdumyzyň kubogyny almak ugruna kıyaşda 3-0 hasabyny ýeňji bolan arkada futbol toporyna ýarşyň baş baýragy, kubogy dawraly ýagdaýda goşurly. Bu görnüşler Döwrebap stadionyň şatlyk şowkuny belende götürdi. Tamamlanyp barýan ýyllar arkadagyň hem çempionlygy hem kubogy eýlemegi goşa üstünlükdir. Arkada topornyň döredilen ýylyna milli çempionatda ýeňji bolmagy, ýurdumyzyň kubogyny eýlemegi ören gowunlyjydyr. Ýergilerini aýtsak, täze döredilen arkada topornyň futbolçylarynyň ilkinji çempionlygy kuboga munasip bolmagy, gahrman arkadamyzyň başyna başlan sport ulgamyny özgertmeler bilen bir bagyllar. Döwrebap, innowasion arkadaş egeriniň dürli ulgamlarynyň gazanýan üstünliklerini dowamy häsiýet mahsusdur. Beren sepketleri eýlemekde arkada toporum munasip goşandyny goşdy. Çempionu ugruna geçirilen oýunlaryň ählisinde utuş gazanmagy arkadagy futbolçylaryň uly üstünligidir. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, gahrman arkadamyzyň binýadyny berkden guran sport özgertmeleri netijesinde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň ýurdumyzda sporty köpçülik bilen beden terbiýany üstürmekdäki başlangyçlar netijesinde täze döredilen arkada topornyň üstünliginiň çuň manysy bardyr. Beren sepkeden eýlenmegi arkada topor üçin halkara derejesinde täze üstünliklere önämli bagdylgadyr.